Hormatly adamlar, men hem mine Täze ýyl baýramy mynasybetli öz hem oý-pikirlerimi goşgy hem setirlerime geçirdim. Hem bu täze goşgymy Dowam bolsun diýip atlandyrdym. Geliň häzir bu hem goşgymy size beýan edeýin. Dowam bolsun. Ýyllaryň hatar kerweni goja dünýäň hakydasy durmuş bir kitap ýalydyr her ýyl täze sahypasy. Ýyldyrym deý ýüwrük atyň badynda gördüm ýyllary ak bagtyň ak ýollarynda badalga gördüm ýyllary. Asman-zemin arasy giň dünýämiz parahat güller astynda gül watan köňüller bolsun rahat. Doýma ýok ynsan ogluna durmuşyň şirin dadyndan bezeýär uly dünýäni ýaz ýaly ýagşy adamlar. Giň jahanda dostluk berkäp, şatlyk, gülki, owaz bolsun! Türkmeniň döwletli ýoly ak geljege dowam bolsun!